Mümin Müslüman doğalla. Qawi insaf bilen qawşy halvat yerde qaw pikretden durun, öýüňde baranda da pikredin. Dünýe boýunça insan nagat öwe gaşyn marya, nagat taraqqyda. Hemme alymda daşarqy motor maşin öý jaý bejermede, göňlerde uçmada we insan fiziki ýagdaýlarda insani kalbu şikafi edip tiki edip adamları yarmada ve her alımda insan ewe süýüş barýa. Şeýle ewe süýüş barşyndanna ulukon hakylly düşümli musulman kafirler bir rady narahat. O da näme? İnsan şeýle ewe gaşyn gistedi, insaniýet ewe gidenak. Mehabbet ewe gitmeýe. Şuna hemme kişi narahat şu mahal dünya boýunça. Pesperçilik, ay bolýa sen aýdanyň bolsa bolýa dip özüni kiçi tutmak insanlarda öwe gidene. Hoş ahlaklyk, geçirimli bolmak, güzeşt, afw etmek, ay bolýa işgal ýok. Ay lanet ber şeytan Allah razy bolsa bolýa diýmek adamlarda ýa gaşyn gitse gitýe öwe gaşyn gidene. Şeýle alym, şeýle öý owadallamak, yüdüwedin awadallamak, egin maşyn awadallamak, motor maşyn awadallamak, günme-gün öwe gaşyn barýa adamlar. Emma insanyň ahlaky, emma insanyň gorsagynyňky ruhaniýeti, emma insanyň özüniň erzişi, emma insanyň özüniň mukaddesligi günme-gün ýa galyp barýa, günme-gün ýa düşüp barýa, günme-gün zeifläp barýa, we şi ýagdaý bilen hemme kiş ululup barýa. Yani kişi çağala şizirek bol ululup barýa şu mahal. Her kim qaw maşin almada, qaw öý almada, meselen pul ýygnamada şi ýagdaýlara giripdir, emma hiç ahlagyň üstünde işlenenap. Geçirimli bolma barada işlense de eseri ýok. Nähili bolýaşy? Nämeden bolýaşy? Ahlak barada erhili izdivaç ediýe, ya dogon ya ene ata düňjük bir jawan oglan gelipdi, on hususiýatyny aýtjak däl, bir benden bir özüniň müşkili sirri gördüňiz. Dädesinden diýilýär. Belli dädesi bilen şaýat küçülýär kepleşmän ýören bolsun. Ýaşaja oglan näme diýip günme-gün şizirzatlar köfelmeli. Belli de iştivaş olan birinden bir ahlak bilen, bir mehabbet bilen kucaklaşmak, ay bir bärigel, aňrygel bolmaýa, günme-gün köfel barýaşy. Şugurun ey imanly dogan, ey hacı däde, ey riş sefit, ey jawan dost, şugurun bir kıssa bir hikayede kimin eştik geçirer ýanak. Şugurun ýergünimiziň bir açylmaly oglanuşak we özümiz içine girip de ýugurulmaly görüňimiz, bilmeli görüňimiz dähaby. İçine girip ýugurulmaly görüňimiz be. Son biz musulman, biz Allah diýäs. Biz Muhammed Rasulullah diýäs. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Kur'an-ı Kerim okuýas. Bizim her gaýsymyzyň öýümizde hi bolmany bir jilt Allah'ın kalamyndan ma. Kur'an-ı Kerim ma hemmemiziň öýümizde. Ohum Kur'anyň içindäki magzy, Kur'anyň içindäki ruhi, Kur'anyň içindäki maňa näme diýip öýlemizde bolmalylar. Günme-gün ýa galyp barýa. Bir wagtda qyyn görmeli görüňler däl ha bula. Bir mesjitde Hudaý üçin aýdylýan görüňler, belkim ýylunymyzda bir bäfitli bolsun, belkim Allah'ın razaýaty bolsun, belkim Resulullah'ın ruhunyň hoşlugy we Resulullah'ın ýaşaýyşyny diriltmek bolsun diýip aýdylýan görüňler bula. Bu görüňler bizde halkyň içinde ýaşap bäs, ustadymyz 10 ýyl 12 ýyl bäri milletiň içinde goýupdyr, soragyň jogabyny goýupdyr. Bizde her türlü adamlar bilen hefte günme-gün oturşýar adamlar bilen. Hamana şu görüň hemmäňiz gowja bilýän zadyňyz. Ahlak mawratda. Kan adamlar, kan dünýä boýunça şeýle bolup barýar. Daşarda hemme kişi gowy, içeride bagşlan ahlaky ýok, dogry görüň de kılyksyz. Zenanalar da şeýle bolup barýar, erkek adamlar da şeýle bolup barýar. Öz hemkarlarynyň arasynda, öz oturuş ýerleriniň arasynda, öz işliş ýerleriniň arasynda hemme kan adamlar hoş ahlaka. Näme diýip Hudaý üçin ýalandan gülýe özüne gowy diýdirjek bolup.
Ya öz hemkari ya işleyen yerine ya bazarda şayet bir tarap bir keseki zenana olsun. Şoňa hoş ahlak bir adam. Ya bir zenana keseki adama hoş ahlak, emma öz öýüne ärine hoş ahlak bolup bilmeýär. Delili näme? Ya özünün zenanasyna hoş ahlak bolup bilmeýär. Şuň delilleri näme? Delilini Hudaý üçin aýdyp bereýin. Delili şol öz aralaryna hoş ahlak bolýar, Hudaý üçin riya, göz üçin özüni gowy diýdirjek bolýar. Falany beter gowy adam diýdirjek bolýar. Eger Hudaý üçin bolsa, eger ahiratym üçin diýen bolsa, öýünne, zenanasyna, adamsyna, oglanyň şoguna, öz enaqçasyna, dogallaryna hoş ahlak bolardy. Son bizim dinimiz, Kur'anımız, Allah Teala ve Resulullah evvel içeriğine hoş ahlak bolýar. Evvel öz içeriğin ki baham yaşayan şoňa hoş ahlak bolýar. Emma şi ýagdaýlar bolmansyň, her kim daşarda gülümjirip salamy ba. Emma içerde hoş ahlaklyklar adamlardan aýrylyp barýansaň, günmegin zindigiyle açylyşyp barýar biri-birinden. Biz oğlan uşağımıza terbiyet bermeli, can oğul, can gyýyp, doganjagam, ballim, Allah üçün bir hoş ahlak bolmaly. Düşündirip bilmeýäsmi? Ene geleýin Resulullah'ın ýaşaýyşyna. Şular aýtyp